Allahu latifun bi ibadih, Allah latifdir öz bendelerine, mihribandyr diýdigi. Tahkyk Allah tebarek we taala imanly bendelerini hidaýet edýändir diýdi. Ýakyndan daşdan üýşüp-de ştada juma okulýa, hikmetli gepler aýdylýa diýip gelip durmagyňyzy Hudaý hidaýet edip getirýändir. Mustakylda özüňiz gelämika diýmäň. Hudaýyň lutfudyr. Onuň üçin Allah diýen näme diýdigi? El Ahadul Latiful Hadi, Ýeke bolan mähriban Taňry hidaýat etgüwjidir bizi diýdigi. Bismillahirrahmanirrahim Hormatly mu'min we musulman türkmen doganlar! Ustady muhterem Elhaç Abdurrahman Ahundi Teňňitananyň Kurany Kerimniň mübärek Zuha surasyny tefsirläp-de aýdyp gelýän gürrüňleriniň üçünji bölümini 810-njy şumarada 63 dagyga we 49 saniýanyň muddatynda dykgatyňyza hödürleýäris. Bu gürrüň Irfan Abatnyň mübärek jumga namazynda ýerine ýetirildi. Diňläýliň. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi nahmaduhu we nestainuhu we na'udhu billahi min şururi enfusina we min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh we men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Vettakullahellezî tesâelûne bihi vel erham innallaha kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenü ittakullaha ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yagfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emmâ ba'd. Hormatly aziz musulmanlar, Hak tebarek we taala siziň tutýan ruzalaryňyzy we okaýan hatmu tarawihlaryňyzy we eşidýän hutba wagyz-nesihatlaryňyzy we barça edýän ezkaru amalyýatu ihsanlaryňyzy Allah tebarek we taala öz dergähinde kabul eýlesin. Geçen hutbada Bismillah şerifiň hikmetini, fazaýylyny, kitabet fazaýylyny, kyraat fazaýylyny, fewaýdyny aýtdyk. Indi şu nahyýada Sure-i Wezzuhany on nahyýa edip, her nahyýasynda bir jemmesinden gürrüň başladyk. Şu wagt geldik En-nahyýetüs-samine fi fewaidil besmele. Sekizlenji nahyýasy Bismillah üçin bolan paýdalar hakda. Şol Bismillah şerifde köp bir netijeler, köp bir faýdalar bar. Onuň üçin Pygamber aleyhissalatu vesselam şu hadysynda fermaýyş edýär, La yuraddu duaun awwaluhu Bismillahirrahmanirrahim. Bir doga ýeke özüniň awwalynda Bismillahirrahmanirrahim aýdylsa, şo doga bihiç weç ret bolmaz, makbul bolan dogadyr diýipdir. Bes Bismillah şerifiň heýwir nakşy güýçli. Geçen taryhlara seretseň, Bismillada bolan gudratlar, Bismillada bolan faýdalar gaty güýçli bolupdyr. 7455 ýyl mundan ozal Hezreti Adam alaýhyssalamyň oglanlarynyň arasyna ölüşik düşýär. Hezreti Adamyň deslapky perzendi Kabil diýýär. Şo Kabil deslapky perzendi özünden bäş ýaş kiçi doganyna Häbil diýýär. Şu bir zadyň üstünde yhtylaf bolup, ol arasy dergir bolup, bir doganyny öldürýär. Ine, ýer ýüzünde deslapky dökülen gan şo hezreti Häbiliň gany. Heniz ýer ýüzünde şeýle bir pişamat bolmansoň, ýer zelzelä gelip, hatda daglar agzyny açyp dem çekdi diýýär. Suriýede bir dag bar. Jebel Kasyun diýerler. Şo dagyň başynda bir daş şo wagtda içini çekip, agzyny açyp, dilini çykarýar. Bir aýny dil ýalak bolup süýüp duran daş. Şol pişamada daş aglapdyr. Şu wagtda şo gözünden ýaş döküp dur. Baryp şoň bir eliňi sypalsaň eliň öl bolýa, ýene aýrylanda ýene şo ygal gelýä. Şol Hezreti Habil öldürilenden bäri aglap durşy diýä. Şol daşy Hezreti Habili öldürinen daş ol uklap ýatyka Kabil diýen dogany şo bir daş bilen kellesine urup öldüripdir. Şol daşy bu unwany Bastany muza edip şo dagyň başynda bir öýde goýupdyrlar. Elbetde ol Osmany patyşalaryň 23 üçülenji patyşasyna Ahmat han diýýär. Şo Ahmat han şo tada şon muzy bejerip goýupdyr. Şoňa biz zyýaratyna baramyzda aň edemde şol gadymdan birnäçe şygyr ýazyp goýupdyrlar. Şoň şo şygyrlary men ýazyp şoň birini aýtsam Her ki zyýarat eýlär bu jaýy guşaýy, Jan-u göňülden etsin Han Ahmatga dugaýy. Indi aýtjak bolýanym, şol muzede şol Kabylyň Häbili öldüren da urup öldüren daşyny şonda goýupdyrlar. Men baryp gujaklap zordan göterdim. Bir olakan daş. Indi maksut bir hekaýat aýtmadan maksut heniz ýer ýüzünde dökülen gan Hezreti Habiliň gany. Şol hezreti Habiliň öldürilen ýeri Jebeli Kasyýun, emma gömlen ýeri ondan başga bir dagda. Oň-da zyýaratyna bardym men. O-da Suriýede şu dagyň başynda ulakan zyýaratgäh. Şonda Adam aleýhissalam gaty ynjyýar. Häý ora haly perişan bolup, yztyrap bolup, narahat bolýar. Şonda Hudaý Tagala aýdýar, Eý Adam! Sen şu ýere narahat bolýaň, ýeri seň erkiňde goýdum diýýär. Ýere buýur, näme buýursaň eder diýýär. Şonda gahary gelip, Hezreti Adam alaýhyssalam, Ýa ardu huzih diýýär. Eý ýer, şu Kabyly çek, ýuwut diýýär-de. Şeý diýen wagtynda ýer ýuwutmaly bolup, oňa hüjüm bolanda Kabil Bismillah şerife ýapyşýar. Şo-da-da, Ýa arzu, bihakky Bismillahirrahmanirrahim, la tuhlikni. Eý, ýer, Bismillahirrahmanirrahimiň hatyryna meni büjür azap berme, heläk etme diýdi. Şonda Allah tebärek we teala ýere aýtdy, Ýa arzu halli anhu. Indi goý, ony ýuwutma, degme oňa diýdi. Indi görüň, Bismillah şerifiň nakşyny görüň, hormatyny görüň. Bes, şüjre bir geçen taryhlarda Bismilläniň goýan eserleri bar. Eşidýänsiňiz, dünýäni soran, dünýäge hökümet eden dört patyşa, ikisi musurmandan, ikisi kafyrdan. Biri Süleýman aleýhissalam, dünýä häkim bolýar. O birde musulmandan Isgender Zulgarneýn, şu ikisi dünýäni soraýar musulmanlardan. Üçülenjisine Numrut diýýär, dördünjisine Buhtunasr diýýär. Bir ikisi kafir. Numrut diýen kafir hudaýlyk dawasyny edýär. Öz döwründäki ynsanlaryň hemmesini getirip özüne sežde et, Hudaýyňyz mendirin diýýär. Şonda Hudaý tebarek we taala Hezreti Ybraýym Halylylla buýruk edýär, Bar ol kafiri dogry ýola çagyr diýýär. Şonda Hezreti Ybraýym Halylylla ol bilen mübarize edip ony dogry ýola çagyran wagtynda sen bendesiň senden Hudaý bolmaz azaşma diýip o mugabyldan çykanda. Ine ol gahr-gazap edýär-de, bir oýy doldurýar odundan. Şol ol doldurylan ýeri-de bir baryp zyýarat edip gördük biz. A iki gapdal dag, bir oý. Şo dagyň üstünde bir iki däne olakan minara ýalak bir diň salypdyr. Şonda sallançak gurap, ot ýanypdyr-da, bir oý doly ot ýananda çeminden baryp bolmaýar. Ozam Ybraýym alaýhyssalamy indi oda oklamaly, muň golaýyndan baryp bolanak. Ozam muňa şeýtan gelip destur berýär, şu işi et diýip, şo iki digi salyp, şondan sallançak gurap, öwrüp-öwrüp, tanapyny kesýär, o-da baryp oda düşýär. Oduň orta arasynda ot lafyrdap ýanyp dur. Hezreti Ybraýym Halylla-da şol halat addysy bilen şonda otyr. Şol Nümrudyň bir sagyraja gyzy barmyş. Eý, atam, men ejaza ber, men ol Ybraýym Halylyň ýanyşyny bir göreýin diýýär. Bolýar bar ejaza, o-da gidýär, görýär, görse Ybraýym öz halaty ady, ot ýanyp dur, o-da halat addysynda otyr. Osam gygyrýar, Eý, Ybraýym diýýär, näme diýip ot seni ýakmaýar diýýär. Şonda hezreti Ybraýym aleýhissalam şol sagyryja gyza şu jogap berýär, Men kâne alâ lisânihi Bismillâhir-Rahmânir-Rahîm we fî kalbihi el-magrife lâ tahriquhu'n-nâr. Haýsy bir kişiniň ýüreginde Hudaýyň magfyrady bolup, dilinde-de Bismillâhir-Rahmânir-Rahîm bolsa, şony ot ýakmaz diýýär. We ojra bolsa, men-de seň ýanyňa baryp oturasym gelýär diýýär. Şonda Hezreti Ybraýym Halyl aýdýar, Kuly lä ilähe illallah Ibrahim Rasulullah. Sen aýt, hiç bir mabud we hak ýok, diňe Allah bardyr, Hezreti Ybraýym-da şol Hudaýyň iberen Resulydyr diý-de aýt diýýär. Ýürek bilen ynam. Ondan soňra bu jan oglan şony aýdýar. Aýdandan soňra ýortýar gelnini bäri, gelýär oň ýanynda oturýar, ot onda ýakmaýar. Ösüp duran il ýalak bolup, ot zyýan bermeýär. Onsoň bu jan oglan öwrülip gelip atasyna habar berýär. Ata diýýär, Ybraýym-da ot ýakanak, men-de ýakmady. O näjüre? Ony şüjüre-şüjüre eýtdi, ben diýdi, Aga, meni pygambar bil, Hudaýy-da Hudaý bil diýdi, men Hudaýa ynandym, şo pygambara-da ynandym. Onsoň bi atasy öwrül bir aýyňdan diýip, bu zat oglan ýençýär, gaty horlaýar. Ýok, öwrüljek däl diýýär. Öwrülmeýär, gaty işkenje berýär. Hudaýtagala Jibril perişdäge dessur berýär, ol oglany Numrudyň elinden al diýýär. Al-da diýýär, Ybraýyma täwil ber. Ol bir sagyraja gyz oglan, şony elinden alýar, Hezreti Ybraýym Halylla gelip täwil berýär. Olam Hezreti Ybraýym gujagynda ulalýar ol. Ol ulalandan soňra Hezreti Ybraýym oglanlarynyň birine dakýar, ony özüne gelin edinýär. Ine, şol gyzdan 20 pygamber dogdy diýýär. Indi aýtjak bolýan, görüň indi Bismilläň nakşyny görüň. Bismillä ody söndürdi. Hezreti Isa pygamberiň wagtynda bir seýýat barmyş, ol mydam ýylan awlaýan seýýat. Hemişe ýylanlar tutýarmyş. Şo wagt bir ulakan ýylan barmyş, heý bir zäherkän Hezreti Isa aleýhissalam geçip barýarka, Ýa Ruhalla, şol seýýada aýt, meň golaýyma gelmesin, mende bir zäher bardyr, beýleki ýylanlarda ýok zäherdir. Ol meň golaýyma gelse, ony heläk ederin diýýär. Ol heläk bolmasa, sen şoňa aýt. Ittifagan şol seýýat şo ýylany awlamaga barýarmyş. Hezreti Isa aleýhissalama duş gelýär. Onda Isa aleýhissalam aýdýar, Şu ýylanyň golaýyna barma, ol gaty zäheri kän, heläk etjekdir, barma golaýyna diýýär. Aý, gulak asmaýar, gidýär, çün hemme ýylany tutupdyr, bir şo galypdyr, ony-da men tutup destgir etjek. Şondan gidýär, o ýylany tutýar, alýar gelýär. Hezreti Isa aleýhissalam geçip barýarka, Ýa Ruhalla, kat ahaztul haýýa, şo tutma diýen ýylanyňy men tutdum diýýär. Hezreti Isa baryp görýär, görse, ýylan Hezreti Isadan utanjyna kellesini gurugynyň etegine salyp ýatyr diýýär. Şonda aýtdy diýýär, Ýa Ruhalla, ma galabani bi kuwwatih, welakin galabani bismillahirrahmanirrahim. Bi seýýat güýji bilen meni tutmady, maňa galyp bolmady. Fakat bismillahirrahmanirrahim bilen maňa galyp boldy diýýär. Şu Bismillahirrahmanirrahim-de aýtdy, meň zäherlem hunsa boldy diýýär. Hiç zat edebilmedim diýýär. Görüň indi bi dünýewi menafalary bir muhym zat däl. Ol zäheri aradan aýyrmagy, ody söndürmegi, başga bir müşgiller hal bolmagy bir Kyn işde bir dünýewi zat. Emma Pygamber aleýhissalatu wessalam hezreti Eba Hureýrä tabşyrgy berýär, Ýa Eba Hureýre! Iza tewezzäte fekul bismillahirrahmanirrahim, fe inne hafazeteke la testerihu en tektube lekel hasenat hatta tefruga. We iza gaşite ehleke fekul bismillah, fe inne hafazeteke ýektubune lekel hasenat hatta tagtesile minel jenabe. Pygamber aleýhissalam aýdýar, Eý, Ebu Hureýre! Täret kyljak bolaňda Bismillahirrahmanirrahimi aýtgyn, şoň ewinde. Bismillahirrahmanirrahimi aýdyp-da, täret kylmaga başlasaň, tä täret kylyp bolýançaň, hafazalar durmany sogabyňy ýazýarlar diýipdir. Istirahat etmäni. Hafaza diýeni, ynsanyň iki gerdeninde perişde bar. Sagdaky sogabyňy ýazýar, soluňdaky günäňi ýazýar. Näme gepleseň sogap günäni ýazýan mamur bolan perişdeler. Şolar durmany saňa sogap ýazýarlar diýipdir. Maşgala barjak bolaňda-da Bismilläni aýtsaň şo perişdeler sogap ýazýar tä şol jenabatdan gusl edip päklenýänçäň saňa sogap ýazmaga durýarlar diýipdir. Eger Şol ýanaşmakdan bir ogul galasa, şonda şol oglunyň alan deminiň sanyna görä sogap berilýär. Ol oglandan-da oglan bolsa, hemçün olaryň-da sanlaryna görä, demleriniň sanlaryna görä sogap berler diýipdir. Bismillada bolan sogap dereje beter ulakan. Onuň üçin Pygamber aleyhissalatu wessalam bir hadysynda aýdýar, Mä min ahadin ýaksudu duhulel beýt illa we ýetbauhuş-şeýtan. Fe in dahalal beýte fekale bismillahirrahmanirrahim ýekuluş-şeýtan la medhala li fi hazel beýt. Her wagt bir adam öýe girjek bolan wagtynda şol adamyň yzyna şeýtan düşüp barýandyr diýipdir. Şol öýe girmäkä Bismillahirrahmanirrahim diýäse, şonda şeýtan Wah, bu öýe men mährum boladym-ow, maňa girdirilmedi-ow men diýip öwrüler yzyna diýipdir. Her wagt öňüňde bir nahar goýsalar, şol nahary almakaň Bismillahirrahmanirrahim diýäseň, şonda şeýtan aýdar diýipdir, Lä taama li hahuna. Wah, bu nahardan-da meň paýym bolmady-ow diýer. Ýa indi bir içilmez zat, suwdur, çaldyr, gatykdyr öňüňde goýsalar, şonda Bismillahirrahmanirrahim diýäseň, şeýtan aýdar diýipdir, Bu tada maňa içgi ýog-ow diýip umydyny üzer diýipdir. Her wagt gyşaryp ýatjak bolsaň ýanyňy ýere goýaňda Bismillah diýseň, şonda şeýtan aýdar, Bu tada meň goýnuna girip biljek ýaly diýer. Onuň üçin Pygamber aleyhissalatu wessalam hemişe ýanyny ýere goýjak bolan wagtynda Bismike Rabbi wedagtu jenbi diýerdi diýýär. Hudaýa Hudawenda, seniň adyň bilen ýanymy ýere goýýan diýip aýdardy diýýär. Bes, şu Bismilläni özüňize bir aş-çörek ýalak, özüňiz ruhuňyza bir gaza aýlandyryň şuny. Indi bir adam Bismillany terk etse, şeýtan şo bilen girer, Bismillany terk etse öwünçä şeýtan iýer. Haýsy bir zatda Bismilla aýtmadyňmy deslap şeýtan şony owurtlar, gazaň bolsun, iýilýän içilýän zat bolsun. Ýa maşgala barmakda-da Bismilla diýmediň, deslap şeýtan barar wasiýa eder. Ozal birniçe oglanlaň nagys bolýany, birniçe oglanyň ýetne bolýany, kem-käsli bolup, bagzylar kör, agsak, togsak, bagzylar pasyk, bagzylar kafir bolýany, hemmesi şol şeýtan işini ewe äkidenseň, şondan şürdür diýip. Şon Hudaý Tebarek we Taala oňa bir uly paý berdi. Weli, Hudaýyň diýenini etmänligi sebäpli Hudaýyň gözünden düşdi, seň indi jaýyň jähennem diýdi oňa. Onda ýa Rebbi Hudaý, men jähenneme ýeke özüm girmäýin. Sen maňa bir pursat ber kyýamada çenli, men-de adamlary azdyryp, özüme ýoldaş edip jähenneme äkider ýaly maňa bir güýç ber diýdi. Bolýa, saňa güýç berdim diýdi Hudaý Taala. Halanyňy ediber diýdi. Indi Kurany Kerimiň on ýedilenji surasyna Sureýi Isra diýerler. Şo Sureýi Isranyň 64-lenji aýasynda Allah Taala fermaýyş edýär, şo şeýtana beren güýjüni Kuranda nakl edýär. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. We şarikhum fil emwali wel ewlad. Eý şeýtan, bar, şerik bol ynsanlaryň mallaryna-da, ogul-gyzlaryna-da. Olaň mallaryny hemmesini harama çek, ogurlyk etdir, gasp etdir, garet etdir, nuzul iýdir, mallaryny haram aýlandyr. Onuň oglanlaryna-da, maşgalasyna iň kewünçä sen bar-da, olaň oglanlaryny nagys et, Däli et, mejnun et, kafir et, pasyk et, şüjre hünärler ediber. Saňa güýç berdim diýýär Allah Tagala. Pygamber aleyhissalatu vesselam aýdypdyr hadysynda, Ma minkum min ahadin illa we lehu şeýtan. Hiç biriňiz bolmaz diýipdir, meger şeýtany bardyr. Her gaýsyňyzyň ýanynda bir şeýtan bar. Ýöne Allah tebarek we taala şeýtana o güýji berenden soňra şol aýadyň yzynda aýdýar, Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Inne ibadi leýse leke aleýhim sultanun. Tahkyk meň bir bendelem bardyr. Meň bendelem maňa mutyg bolupdy, meni söýen bendelem bardyr. Sen oňa hiç zat edebilmersiň, sen oňa ýagdaýyň çatmaz diýýär. Bes inne ibadi diýip özüne nisbet berdi Allatagala. Meň ben, hemmesi Hudaýyň bendesi. Kafirler-de Hudaýyň bendesi. Ýöne kafirler Hudaýy tanymansoň, ol Hudaýa Hudaý diýmänsoň oňa bendäm diýmeýär. Kime bendäm diýdi? Özüne ynanlara bendäm. Meň bendeleme seň güýjüň ýetmez diýdi. Ýöne Hudaý Taala Kuranda tabşyrdy, şol zalym siziň duşmanyňyzdyr diýip Kuranda aýdýar, Euzubillahi mineşşeýtanirrajim, Inneşşeýtane lekum aduwwun fettehizuhu aduwwa, innemâ ýed'û hizbehu liýekûnû min eshabis-sa'ir. Tahkyk şeýtan siziň duşmanyňyzdyr eý musurmanlar! Siz-de şony duşman tutunyň, duşmanyňyzy tanyň, duşmanyňyzdan bahader boluň, ol hemişe öz hizbine çagyryp durandyr. Oň hizbi tamam dowzahylar, jähenneme ýanjaklar, olar hemişe öz hizbine çagyryp durandyr, habardar boluň diýipdir. Şol duşmanyň-da ýörüýän ýeri, Pygamber aleyhisselam aýdýar, nirde şo duşman, niräňizde? Inneş-şeýtana ýejri min ibni Adam mejreddem. Şo şeýtan, şeýtan, şeýtan diýenimiz, şoň gezýän ýeri, mesiri siziň ganyňyzyň ýörüýän ýerinde. Bedeniňizde gan nirä barýar, şo takly şeýtan barýar diýýär. Bes, Endamymyzyň hemme ýerinde oň jaýy bar. Mahsusan kalba gelýär-de, seni waswasa edýär, kän pikiriňi öwez edýär. Onuň üçin şeýle bir güýçli duşmany Hudaý Tebarek we Taala. biziň garşymyzda goýdy. Weli şo duşmanyň mugabylynda bize ýarag-da berdi. Şo ýaragy hemişe elimizde alyp, duşmana çenäp dursak, duşman bize inebilmeýär. Emmä o ýaragy gerdeniňe taşlasaň, ähmiýet bermeseň, ol duşman gelip-de seni esir edýär. Bes, şol ýarag nämedir? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim diýdiň, öýe-de girebilmedi. Bismillahirrahmanirrahim diýdiň, aşyňa-da dadebilmedi. Bismillahirrahmanirrahim diýdiň, içýän zatlaryňa-da barabilmedi. Bismillahirrahmanirrahim diýdiň, maşgalaňa-da mudahale edebilmedi. Onuň üçin duşmanyňyzy tanyň. Geçen öwlüýalardan ulakan öwlüýa Möwlana Jelaleddin Rumy diýe Kudüse sirruhu Kunýede mazary bar ulakan zyýaratgä. Şol fermaýyş edýä, Ademi ra duşmeni pinhan besist, Ademi ba hezer agyl kesist. Adama başga ýerden duşman gerekgädir. Şu içiňdäki görünmän duran duşman besdir saňa diýipdir. Seňene namaz okutmaýan, mesjide getirmeýän, jumga eltmeýän, tamam günälere aluda edýän şu pinhani duşman. Geçen taryhlarda bir uly danyşment geçipdir, sene hijri gamarynyň 114-nji ýylynda tabygylardan. Ol geçen kitaplaryň barysyny okyp, Yslamy kitaplaryň barysyny okýan beýik muwarryh Wehep bin Munabbeh diýýär. Wehep bin Munabbeh kän ylmy üýşüren adam, şoň bir aýdan fermaýşy bar. Innallaha taala a'ta lihazihil kelimati sultanan lem yu'ti ligaýriha minel kelemat. Hudaý tebarek we taala şu bir kelemeler bar diýipdir. Dört keleme, şu dört kelemäge Hudaý tebarek we taala bir güýç berdi, şundan başga kelemeleň hiç haýsyna bu güýji bermändi diýdi. Şol aýdýan kelemeleri Bismillahirrahmanirrahim. Şu Bismillahirrahmanirrahimiň kelemelerine Hudaý bir sultan, bir güýç goýdy. Şol güýji başga hiç bir kelemede goýan däldir diýdi. Olam aýdýar, Biha tetimmut taharet. Şol keleme bilen taharet tamam bolýar. Seniň alan täharediň, eden gusluň şol Bismillah bilen kemala ýetýär. We biha tahillu zebihat. Şo kelemeler bilen tamam çalynýan mallar şo bilen halal bolýar. Öldürilýän mallar şu Bismillahirrahmanirrahim bilen halal bolup size dogry bolýar. Eger Bismillahirrahmanirrahim aýdylmasa, hemmesi doňuzyň eti ýaly haram size. Şu Bismillah bilen şeýtan dawetlerden memnu bolýar. Kän ýere eltilmeýär. Onuň üçin Pygamber aleýhissalatu wessalam düşünmeden çüri şu hadysy fermaýyş edipdir, Eş-şeýtanu zi'bul insan. Şeýtan ynsanyň möjegi diýipdir. Göze teşbih edýän zadyny görüň. Möjek diýenleriniň duşmany kimdir? Goýun. Goýun bir pukara heýwan. Bir süri goýuna bir möjek barsa, hol aç möjek öldüräkede birini iýip gidibermeýär. Näme iş edýär? Dohulýar, hemmesiniň damagyny çalyp öldürip gidýär. Görün oň kine-tuz duşmanlygyny. Şidre ýaman duşman, goýnuň duşmany möjek. Eý, ynsanlar, siziň-de möjegiňiz şeýtandyr diýipdir. Şeýtan heý bir kine-tuz, biinsaf duşmandyr. Seni kafir edip başarmady, el çekmez, namaz okutmaz saňa. Namaz okydyň, aý, el çekmez, araza tutdurmaz. Araza tutduň, ýene el çekmez, saňa gybat etdirer. Ýene gybat etmediň, ýene başga bir hünärlere seni duçar eder. Ýadaman, arman, gije-gündiz. Seň yzyňda gezip ýören möjegiňdir şeýtan diýip. Şol möjegiň mugabylynda mydam eliňizdäki ŽS-ňiz Bismillarrahmanrahimdir. Onuň üçin müfessirler fermaýyş edýär, Iza taba aslul mer tabat furuguhu. Her wagt bir adamynyň asly päk bolsa, nesili-de päk bolar diýipdir. Asyl haçan päk bolýar? Ene-ata baryp-da, bir-birine ýakynlaşanda Bismillä unutmasa, şondan ogly balan oglan-da päk, päkize, pakdaman ogly-gyz bolýar. Geçen müfessirlerde bir beýik müfessir bar. Imamul mütekellimin, Kamyl mübtedigin diýen lakaby alan, Hudaýyň wujudy wahdaniýetine müň delil tapan adam. Ymamy Pahyr Razy diýerler. Şol Ymamy Pahyr Razy öz tefsirinde aýdypdyr, Ejmegal ulamau ala ennehu ella ýeşraga fi amalin minel a'mal illa we ýakul bismillah. Ýagny tamamy ulamalar, selef halafyň ulamalary barsy birleşdiler diýipdir. Hiç bir amaldan bir amala şurug etjek bolsaň, Bismilläsiz şurug etmeli däl. Bismillah aýtma şonda. Ukladyň, Bismillah aýt. Ýeriňden turduň, Bismillah aýt. Ybadat kast etseň, Bismillah aýt. Öýe girjek bolsaň, Bismillah diý. Öýden çykjak-da bolsaň, Bismillah. Her wagt iýjek-de bolsaň, Bismillah, içjek-de bolsaň, Bismillah, bir zady aljak-da bolsaň, Bismillah, berjek-de bolsaň, Bismillah. Ozam şol aýdypdyr indi Ymam Pahyr Razy, Ve yestahabbu lil kabile iza ahazatil welede minel um en takule Bismillah. Her wagt göbegene baryp-da, bir hatyndan garnyndan oglanyny alajak bolsa, şol Bismillarrahmanrahim aýtsyn diýipdir. Bes göbeläň-de wezipesi hökman şonda Bismillah aýtmaly ýatdan çykarmaly däl. Şu indi dünýedäki hallar bi. Indi bir adam dünýede hemme hereket sekeradynda Bismillah aýdýan bolsa, indi öldi gabra sallananda şonda-da aýtmaly, Bismillahi wedagnake we ala milleti Resulillahi sellemnake. Eý bende, Hudaýyň ady bilen seni goýýarys, Muhammet aleýhissalamyň dinine-de seni tabşyrýarys diýip goýmaly ölüňi. Indi bir dünýede ahyrky gabra sallap barýarkalar Bismillah aýtdy maňa welileri. Indi bir adam gabyrdan turanda kyýamatda Bismillahirrahmanirrahim diýip turar. Ýortup hemmesi Arasat meýdana barjakla, şonda-da Bismillahirrahmanirrahim diýer. Şo wagtda fetebaada anhun-nar bi bereketi kowli Bismillah. Indi ot çeminden gelmez diýipdir oň. Dowzahyň ody oň çeminden geljekkä. Bes, şol ahyratda Bismilläni ýoldaş etjek bolsaň, şu dünýede özüňize Bismilläni wurd etmeli. Hemme herekat-sekeradyňyz Bismillah bilen bolmaly. Hasyly kelam, her bir adam, her bir haýyr işini başlamagynda Bismillah aýtmagy hökmän gerek. Şony Pygamber aleyhissalatu vesselam fermaýyş edipdir, Kullu emrin zi bal, la yubda'u fihi bismillahirrahmanirrahim, fehuve akta. Her bir käri haýry şuru ediljek bolsa bismillah diýilmese, şol iş bereketden kesikdir diýipdir. Ine, Pygamber aleyhissalamyň şu gepini bekläň, saklaň. Her bir işi bir gowy zat başlajaksyň, Bismillahirrahmanirrahimi terk edamaň. Bu gowy zatda hökmän aýtmaly. Hudaý nahasta, Hudaý nahasta bir harama el uzadaňda bir işi aýdasaň, Arak içjek bolup, zyna etjek bolup, haram iýjek bolup Bismillah diýýädiňmi, onda ol adam özi kafir bolýar, aýal talak bolýar, din yslamdan pert bolup şeýtanyň goşunyna girýär ol. Nauzubillah. Indi şu hadys şerifden bilen bolsaň her bir kary haýyrda Bismillah diýmek sünnet. Indi wuzu aljak. Wuzu aljak bolaňda öwünden Bismillarrahmanrahym diýmeli. Öwünden Bismilläni terk etseň orta arasynda ýadyňa düşse Bismilläni aýt, ýöne ol wuzu sünnetiň bitmeýär o bilen. Şon wuzu owwaldan ahyra bir amal, öwünde gerek Bismilla aýtmak. Emma iýip-içmek her lukmany götermäň özi bir amal. Muň her gaýsynda Bismilla aýtmaly. Ol öwünde ýatdan çykardyňmy, yzky lukmalaňa aýt. Hulasy kelam, ynsanyň her bir ýagdaýynda Bismilla gerek. Eşekdir, ulagdyr, taýmyla münjek bolaňda Bismilla aýdyp münmeli. We şolardan indi düşjek bolaňda-da Bismilla aýdyp düşmeli. Motordyr, maşyn, teýýara münjek bolaňda Bismilla aýdyp münmeli. Düşjek-de bolaňda Bismilla aýdyp düşmeli. Tawukdyr, ördek, bugalam, şular ýaly ähli heýwanlaryň damagyny çaljak bolaňda, Bismilla aýdyp çalmaly, parz hökmän. Ýa geçi, goýun, düýe ýaly ähli heýwanlary damagyny çaljak bolaňda hökmän Bismilla aýtmak parz. Tawşan ýaly, keýik ýaly, sugun ýaly o düzüň awlaryny awlajak bolaňda hökmän Bismilla aýdyp tüweňlemeli. Barak ýaly, ördek ýaly, gaz ýaly wahşy guşlary tüpeňlejek bolaňda, hökman Bismilla aýdyp tüpeňlemeli. Şu ýagdaýlaryň her birinde Bismilla aýtmak parz. Eger Bismilla aýtmany öldürilen heýwanlaň barsynyň eti haram. Aýny itiň eti diýen ýalak hiç parhy ýok. Onuň üçin Bismilla öz demiňiz bolsun. Her bir herekat sekenatynda Bismilla aýtmagy özüňize wurd ediň, temrin ediň. Siziň aýny demiňiz ýalak bolup özüňize bir wurd bolup galsyn. Indi geldik Wezzuhanyň on nahiýasyndan gürrüň berjek diýdik. Indi sekiz nahiýasyndan gürrüň berdik. Dokuzynjy nahiýasy şi, En-nahiýatus tasyga fi tefsiril besmele. Indi Bismilläniň hikmetlerini, fazylatlaryny, faýdalaryny aýtdyk. Indi geleýliň Bismilläň manasyna. Bismillahirrahmanirrahimiň manasy näme? Şuny düşüneýliň indi. Hezreti Isa pygambar Hezreti Merýemden gudraty ilahi bilen bolan bir ogul. Şol hezreti Isa rüşde ýetip-de, enesi eltip mugallymyňa täwil berýär. Şoňa ine ylym-tälim ber diýip, şoňa elten wagtynda ol mugallymyň gaşynda oturýar. Oturan wagtynda mugallym aýdýar, Eý, Isa, hany aýt göreýin, Bismillahirrahmanirrahim. Olam hezreti Isa Bismillahirrahmanirrahim aýdýar. Indi mugallym şurug edýär, ylmynyň mugaddamasy-da indi. Şurug etjek bolanda, Dur heniz diýýär, şu bismilläň manasyny aýdyp ber maňa diýýär. We men bismilläň manasyny bilemak diýýär. Näme manasy bar? Hemişe unwany ibtidaýy kelam aýdylýan zat-da. Şonda sen bilmeseň men özüm aýdyp bereýin diýip, El-ba'u bahaulla, wes-sinu senaulla, wel-mimu mulkulla. Bismillah üç harp-da. Be, sin, mim. Bi Bahaulladan ybarat. Baha diýeni husn-u jemal, Hudaý tebarek we tealaň husn-u jemalyndan ägä edýär bi harp. Sini Senaulla, Sena diýen rifat-u yzzat, Hudaýyň yzzat-u ullugyndan ägä edýär. Wel mim Mülkullah, Hudaýyň mülkünden. Tamamy alem Hudaýyň mülki. Şony eýlam edýär bize bi diýýär. Op Alla näme? Alla Ilahül Aliha. Ol wagtlarda ýeriň ýüzünde Iläh kän, iläh diýen ma'bud, ybadat edilýän zat. Butlara ybadat edýärler, otlara ybadat edýärler, aýlara ybadat edýärler, güllere, ýyldyzlara ybadat edýärler. Ma'bud kän, kän fyrgalar şolary mukaddes tanyp, şolary magbut diýip, iläh diýip ýörler. Şonda Hezreti Isa alaýhyssalam aýtdy, Allah ilahul ilah. Allany bil tamam şu ilähleriň Allasydyr diýdi. Bular hiç haýsy iläh däldir. Asly iläh Allahdyr diýdi. Er-Rahman manasy näme? Er-Rahman, Rahmanud-dünýä. We Rahman diýenleri dünýäde beter rehmi kän bolan Allah. Şon özüniň dosty bolan musurmanlary-da idäp du, özüniň duşmany bolan kafirleri-de idäp du. Hemmesine saýa salyp, hemmesini bakyp-ýakyp du. Şidire dünýäde Rahman diýen sypaty umumy şamyldyr diýip aýt. Onda Er-Rahym näme? Er-Rahym, Rahimul ahyret. Hudaýyň rehmi, yzzeti, hormaty ba diňe musurmanlara ahyretde. Hudaý Rahmanud dünýädir, Rahimul ahyretdir. Geçen taryhlarda sene-i hijri gamarynyň 606-njy ýylynda bir danyşment geçýär, Sultanul Urafa, Burhanul Ulama diýen lakaby gazanan, beter çuňňur alym, Ruzbahany Bakly diýerler oň adyna, o bir tefsir ýazypdyr, Ýazan tefsiriniň ady Letaiful Beýan fi tefsiril Kuran. Şol Letaiful Beýan fi tefsiril Kuran diýen tefsirinde şi Bismilläň üç harfyny tefsir edýär. Şoň birisi El-Ba'u keşful baka li ehlil fena diýip. Bi diýenleriniň manasy keşful baka li ehlil fena diýdigi. Ýagny baka diýen näme? Baka diýeni el baka ru'ýetul abdy kyýamallahi ala kulli şeý. Ýa bende her bir zatda Hudaýyň bardygyny görmek. Ynsan takarrup tapyp, Hudaýy zikr edip, kän ybadatlar bilen bir hala ýetse diýe, her bir zatda Hudaýy görýär. Onuň üçin Allah tebarek we taala Kurany Kerimde yşara edýär şu magama, Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Kul kullun min indillah. Aýt sen eý bendäm, ymmatlaňa aýt diýýär Muhammet aleýhissalama, her bir zady men kaýym edip durandyryn. Dünýäde näme hereket sekenat bar, men şony wujuda getirip durun. Bes şo ýagdaýy görüp duran öwlüýalar bar. Onuň üçin köneler aýtmaýarmy Allasyz çöp başy gymyldamaz. Çöp diýerler, iňki ýeňiljek zat, şo-da gymyldajak bolsa şony Hudaý gymyldadýar. Şoň gymyldadýany, Hudaýyň gymyldadýanyny bilip duran bilmeklige, şo halaty bilmeklige diýerler baka. Şol baka kimiň hünäri? Ähli pena. Ähli pena diýenleri el-pena tebliz syfatyl beşeriýe bis syfatyl ilahiýe. Beşerde bir ýagdaýlar bar, beşerde bir sypatlar bar, şo sypatlar aýrylyp, Hudaýda bolan sypatlar bilen bezense, şoňa diýerler ähli pena. Pygamber aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, Tahallaku bi ahlakillah. Eý ummat, siz Hudaýyň gylyklary bilen gylyklanyň. Hudaýda bolan sypatlary özüňize getiriň diýdigi. Ine bizde bolan sypat kibir, Gazap, buhul, hyrs, şekwa, seýýe, tekepbürlik aýrylakada tewazygylyk gelse, oňa diýerler sypaty ilähi. Gazap aýrylakada hilm gelse jaýyşda, oňa diýerler sypaty ilähi. Buhl aýrylypda sahawat gelse, oňa diýerler sypaty ilähi. Hirs aýrylyp kanaat gelse, oňa diýerler sypaty ilähi. Şekwa aýrylyp sabyr gelse, şekwa diýeni dady-perýat, ah-wah bolmady, aç boldum, ýalaňaç boldum, meriz boldum, bu wezýet näme diýip dady-perýat edip durmaklyga, bisabyrlyk, bitakatlyga diýerler şekwa. Şony aýyraky-da sabyr gelse, Şon ol işleri edip duran Hudaý, güýçlüden geleniň gülüsi bar, Hudaýyň edip duranyna kimiň etirazy bolar diýip-de, Halim, sabyr sesiň çykarmany jydanyp oturmaklyga diýerler, sypaty ilähi. Seýýa bedahlaklar aýrylyp gowulyklar gelse, sypat ilahi. Ynha, şol biň manasy el-baka, ýagny keşful baka li ehlil fena. Biden şo many almaly diýipdir. Baka keşf bolar ähli fenaga diýdi. Indi ikilenji harfy sin. Ruzbahan sini bu jüre tefsirleýär, Keşfu senaýil Kudus le ehlil unus diýip. Ýagny senaýy Kudus, Kudus diýip Allah Taala aýdýar. Aýby-nakysdan päk bolan mewjud Hudaý Taala-da. Şol aýby-nakysdan päk bolan mewjudyň bir yzzeti, ref'eti bar, şerefi bar. Hiç kim ony düýp bilenak. Kim şony biler, kime keşf bolar, Senaýy Kudus, kime keşf boljak, Ähli uns. Ähli unsa keşf boljak. Uns diýen näme? En testenise bil ezkar, fetagibe an ru'yetil agýar. Uns diýen şi, sen Hudaýyň zikirleri bilen me'nus bolup-da, gady öwrenişip, Hudaýyň ýady saňa çaý-çörek ýalak bolup-da, senden aýrylmaýan ýagdaýda, sen agýarlardan göz ýumýaň. Şol Hudaý bilen meşgul bolýaň, bir dag näme, ýer näme, asman näme, ynsan näme, bu zatlar bilen işiň ýok. Işiň kim bilen? Şol Hudaý bilen enis bolduň. Indi saňa näme eder? Senaýyl Kudus, Hudaýyň gudratlary saňa keşf bolar şol ýagdaýda. Bes sin sena keşf senaýyl Kudus li ehlil uns diýdigi. Bes onuň üçin öwlüýalar fermaýyş edýär, Ýa-da Hak ger munisi janet buwet, Keý hawaýy kahy eýwanet buwet. Wagty ki sen Hudaýy ýatlap, Hudaýyň zikri saňa enis bolup-da, sen oňa mä'nus bolup, çaý-çörek ýalyk Hudaý bilen öwrenişdiňmi, indi öýüň, iliň, tagty-täjiň, kahyň hemmesi ýarym şaý aryş ýok. Ruzbahan mimi bu jüre tefsirläpdir. El-mim Keşful melekut li ehlin nuut diýip. Mim diýenleriniň manasy melekutyň keşf bolmagydyr ähli nuut üçin diýip. Melekut diýeni mewjut, mewju mutlak iki bölünýär. Biri mewjudy parz, biri mewjudy mümkin. Mewjudy wajyp, wajibül wujud ol Hudaý Tagalaň özi. Mewjudy mümkin oňa Hudaý, Hudaýyň sypatyndan başga zady diýerler, mewjudy mümkin. Oňa alem diýip at berýärler. Şu alem iki bölek. Birine alemi mulk diýerler, birine alemi melekut diýerler. Alemi mulk, alemi şahada. Ony göz görýär, gulak eşidýär. Tamam hawasy hamsa bilen ihsas edip bolýan zat alemi mulk diýenlerini. Alemi ejsam-da diýilýär oňa, alemi maddiýat-da diýerler, enasyr erbaga-da diýerler. Bu alem mulk. Emme bulardan başga bir alem bar, oňa diýerler alemi melekut. Ol jisim däl, oňa alemi gaýyp, alemi erwah, alemi ma'nawiyat diýip at berýärler. Arş-y agladan ýokarda ol. Indi şol alemi melekut Mim şo melekutyň keşfinden ybaratdyr. Keşf-i melekut kim üçin bolar? Li ählin-nu'ut. Ähli-nu'ut diýeni Hudaýyň sypatlary bilen muttasyf bolup-da, kalplary açylyp, Arş-y agladan ýokardaky zatlary muşahada edip duran öwlüýalara aýdylýar. Biz şondan ybarat. Ýene-de Ruzbahan Bismilläni ýene bir jüre tefsir edýär, El-ba'u birruhu lil-umum we-sin. sirruhu lil husus wel mim mehabbetuhu li hususil husus. Ýagny Muhammet aleýhissalatu wessalamyň ymmaty üç fyrga bolýar. Üç düre bölünýär. Şol bir bölegine Muttaki edna diýýär, ýene bir bölegine Muttaki ewset diýýär, ýene bir bölegine Muttaki agla diýýär. Şol Muttaki ednaga Muttaki amna diýip aýdýarlar. Muttaki am, Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýip şaýatlyk berdi, ýüregi ynanyp dili ygrar etdi, şi indi kafyrlaň fyrgasyndan çykdy-da, girdi Muhammet aleýhissalamyň fyrgasyna. Muhammet aleýhissalamyň fyrgasy üç tabaga, eteki fyrgasy şol keleme-i şahadat aýdyp musulman bolanlar, Gerçe, Hudaýyň et diýenini etmese-de, gaç diýeninden gaçmasa-da, günäkär bolsa-da, Muhammet aleýhissalamyň güruhyna girdi. Oňa diýerler muttaki am. Indi ondan ýokarda bir fyrgasy bar, oňa diýerler muttaki has. Muttaki has diýeni imtisali awamir, ijtinabi newahi, Hudaýyň et diýen işlerini edip-de, gaç diýen işinden gaçýan, Takwa kişiler bular orta derejede muttaki has. Ondan iňki ýokarky derejesine diýýärler muttaki hassyl has. Muttaki agla-da diýip aýdýarlar. Ruzbahan Bismilläniň elba birruhu lil umum. Birrullah, Hudaýyň ýagşylygy umumy musulmanlara bolar ahyretde diýipdir. Şu ednadaky musulmanlara-da ahyretde ýagşylygy ýeter diýdigi. Emme sin sirruhu lil husus. Weli Hudaý tebarek we taala ýagşylygyny daryg etjekkä musulmanlardan. Emme Hudaýda bir syrlar bar, bir Hünärler bar, bir zatlary bar, ony görmek gaty lezzetbahş. Şol kimlere boljak? Şol husus, ýagny muttaki haslara boljak. Imtisaly awamir ijtina newahi edenlere. Wel mim mahabbetuhu li hususil husus. Mim, Bismillahiň mimi kim üçin bolar? Hususul husus mähebbetulladyr. Mim mähebbetulla. Hudaý söýjek. Hudaýyň biri-de bar, syry-da bar, muhabbeti-de bar. Muhabbeti söýgi. Söýgi bolanda näme bir zeýilli o bilen mulagat edip durjak, görüp durjak. Kyýamatda jennetde göz görmedik, gulak eşitmedik, ýürege düşmedik jaý jawidan hemme zat bar diýilýändir. We hemmesinden ýokary Hudaý Tagalanyň didaryny görmek. Ozam Hudaý Tagala didaryny kime kän kökejek, kime muhabbet etse. Muhabbetuhu li hususul husus. Şolara bolar diýip. Ruzbahan şo tefsirinde Bismilläň şu öwki üç harfyny ýamaşgadan bir jüre tefsirleýär. El-ba'u bed'ul ubudiýe we-sinu sirrur rububiýe wel-mim minnetun fil ezeliýe ala ahlis safwa. Ýa näme diýdigi? Bi, yşara edýändir, iňki deslapky bendelik. Deslapky bendelik edna musulmanlar keleme-i şehadada aýdýar, şi ibtidaýy bendelikdir bu diýýär. Indi sin syrry rububiýet, Hudaýyň terbiýet bermekliginiň syry şondan yşarat, ol ikilenji dereje, mim minnetun fil ezeliýeti ala safwet. Ähli safwet Hudaý tebarek we taala bendelerinden birniçe bendelerini özüne ihtisas berip, şu meň söýen bendelem diýip, intihap eden bendelerine muhabbetini şoňa berýändir. Bu şoňa yşarat. Ýene-de Ruzbahan şo tefsirinde bismini büş harfi. Başga jürede tefsirleýär. El-ba min bism, eý bi bahai bakaul erwahil arifin fi biharil azma. Ýagny Hudaý tebarek we taala bismi diýip bi getirdi, näme diýdigi diýýär. Bi bahai bakai erwahil arifin fi biharil azmat. Hudaýyň azamat derýasynda aryflaryň ruhlarynyň baky galmagy şoňa yşaratdyr. Şol bihary azmatda bakaýyl erwah baky galýar, şol näme bilendir? Bi bahai, meň yzzatym bilen, meň ullugym bilen diýdigi. Indi sini bir jüre tefsirleýär. Bi bostany semet esrarus sabykin fi hawail huwiýe. Ýagny, Eý bendäm, bi senai, meniň yzzaty ullugym bilen semet ýokary gitdir esrarus sabykin. Ol sabyklaryň syrlary hawaýy huwiýetde Meniň ullugym bilen ýokary gidendir diýdigi. Indi mim üçünji harfy Bi mejdi weredel mewajid kulubul wajidin min enwaril muşahede. Ýagny näme diýdigi? Eý bendäm, bi mejdi, meniň ullugym bilen. Mewajidler ol wajidleriň ýüregine inýä muşahidaň enwarlaryndan. Hudaý tebarek we teala birniçe takwa bendelerine kalbyny açdy goýdy, özüni kalp bilen özüni oňa kökezdi. Osam mewajid diýeni şo kalba Hudaýyň nury düşen wagtynda olaryň gaty çygyryp, özüni zyňyp, Dady-perýat edýär tap getirebilmäni, şol atlara wejd diýip at berýärler, şu yşklara, zowklara. Şol yşky-zowklar näme bilendir? Meň azamatym bilen oň ýüregine oklaýandyryn diýdi. Hasyly kelam, Pygamber aleýhissalatu wessalamyň özi tefsir edipdir, Innel ba'a behauhu Wes-sin senauhu wel-mim mejduhu. Ýagny Bismilläň bisi Hudaýyň azametidir diýipdir, ýagtylygydyr diýipdir baha. Sini Hudaýyň refeti azametdir, mimi-de ullugydyr. Hezreti Ymam Rza tefsirläpdir Bismiň üç harfyny. El-ba bakauhu wes-sin esmauhu wel-mim mulkuhu. Ýagny Bismilläniň bisi baka fe imanul mu'min zikruhu bi bakaihi. Bes mu'min adam Hudaýyň bakasyny zikr etmeli. Ýa Baky, entel Baky. Onuň üçin pirlerimiz buýurýar, zikirlerde näçe depe aýtmaly, Ýa Baky, entel Baky. Baky diňe Hudaý, Hudaýdan beýlesi pany. Bes, müridiň, mu'miniň zikri şoň bakasyny ýada salmaly Hudaýyň. Emme hytmetül mürid zikruhu bi esmaihi. Müridiň Çon sin esmadan ybarat diýdi Ymam Ryza. Ol müridiň hytmaty näme bolýar? Şo Hudaýyň atlaryny Alla, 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 Alla ony zikr etmeli. Wel mim mülkuhu. Mim Hudaýyň mülkünden ybarat. Bes aryf bolan wel aryf penauhu anil memleket bil malik leha. Aryflar memleketden pena bolmaly, memleketiň mäligi bilen. Bi memleket bir mülk. Bi kimiň mülki? Mälikiň mülki. Mälik-de kim? Allah. Bes, asly mälik bilen bolmaly, memleketden geçmeli diýipdir aryf bolan. Hop. Indi geldik Allah. Bismiň bu üç harfyň manysyny bileňizden soňra, indi Allah diýeni ismi alamyn li zatil mukaddesa, la ýuşarikuhu fihi gaýru. Bi Hudaý Tagala üçin haslanan bir alam. Maňa hiç zat şerik bolmaýar. Şu Allah diýlen at diňe Hudaýa has. Hudaýdan başga zada Allah diýilmeýär. Hiç bir zat. Onuň üçin Hudaýdan başga Allah diýilýän zat ýok. Ozam Hudaý tebarek we taala habar berdi özi özüne goýan adyny. Näme diýdi? Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Inneni enallah. Tahkyk men biliň men Allah diýdi Hudaý. Allany öz nebsine haslady. Ýani näme diýdigi? Mustahik lil ybadat diňe mendirin. Menden başga Alla ýokdur, menden başga Hudaý ýokdur diýdigi. Bu Kuran aýtdy, Hadysyn Gussyda-da gelýär. Allah Tealanyň gepi iki jüre-de, birine Kuran diýerler, Hezreti Jibril perişde getirip täwil berýär. Birine Hudaý Tebarek we Tealanyň özi pygambaryň kalbyna oklaýar, ýa bir perişde gelip ora bilen bildirýär geplemäni. Oňa Hadysyn Gusty diýýär. Hadysyn Gussyda Hudaý Teala aýdypdyr, Fe inni enallah la şebihe li. Tahkyk men diňe men Allahadyryn. Maňa meňzeş zat ýokdur diýdi. Bes şu Allah diýen isimge diýilýär, ismi ekber, ismi agzam. Hudaýyň 99 ady bar. Her atlary Hudaýyň sypatyndan bir sypatdan habar berýär. Azim diýeni ullugyndan habar berýär, Kerim diýeni sahylygyndan, Hekim diýeni hikmetliliginden, Halim, Rahym, her bir ady bir sypatdan habar berýär. Emma Allah diýen ady o zatdan habar berýär. Fakat zatyň adydyr. Onuň üçin Allah Allah Tealanyň beýleki atlarynyň hemmejigini özünde gabaýar. Allahu Azim, Allahu Kerim, Allahu Rahim, Allahu. Bes Allah diýen at Kuranda 980 ýerde gelýär. Kuranyň içinde 980 Allah bar. Hudaýyň arabi bolan ady Allah. Türkmeni bolan ady Taňry. Farsy bolan ady Hudaý. Bes onuň üçin Allah Taala Allah diýip zikr ediň diýýär. Kän aýatlarda Uzkurullah, wezkurullah, fezkurullah kän gelýär. Allah diýen keleme üç nowgy harp bilen teşkil bolupdyr. Biri elif, biri-de lam, biri hä. Her gaýsy bir sypatyndan ybarat. Allah diýeni ahatdan ybarat. Allaň elfi ahatdan ybarat. Lamy Latifden ybarat. Häsi Hädiden ybarat. Hudaý Tagala Kuranda aýdýar, Kul huwallahu ahad. Aýt, Alla ahad diý. Hudaý özüni ahad bilen sypatlaýar. Ýene bir aýadynda aýdýar, Allahu latifun bi ibadih. Hudaý Tagala Allah latifdir öz bendelerine, mihribandyr diýdigi. Ýene Hudaý Tagala özüni hädilik bilen sypatlaýar, Ve innallaha lehadillezine amenu. Tahkyk Allah tebarek ve taala imanly bendelerini hidaýet edýändir diýýär. Bes, ýakyndan daşdan üýşüp-de, ştada juma okulýar, Alladan hikmetli gepler aýdylýar diýip gelip durmagyňyzy Hudaý hedaýet edip getirýändir. Mustakylly özüňiz gelämika diýmäň. Hudaýyň lutfudyr. Onuň üçin Allah diýen näme diýdigi? El Ahadul Latiful Hadi. Ýeke bolan mähriban Taňry hidaýat etgüjidir bizi diýdi. Bes Alla uly bolan atlarynyň biri. Muňa Ismi Agzam diýip at berýärler. Wagtymyzda bolupdyr. Inşallah muň dommalasyny geljek hutbamyzda aýdarys-da. Allah tebarek we taala barymyza towfyk hidaýat beripde barymyzy dogry ýolda saklasyn. Bismillah şerifiň hatyryna barymyzy ähli bismillah edipde gije gündiz wujudymyz bismillah bilen ýugrulýan bendelerden bolsun. Rabbena atina fid dunya hasana we fil ahireti hasana we qina azaben nar wahşurna ma'al ebrar ya aziz ya Birahmet.